Amcıklar de İslamlar. Benim düşen günüm. Hı. Sen düşüp bilirsiniz. Ana. Bunu sakın unutmayın. Ana. Bir gün olmasa bir yerde tutulursunuz. Ana. Şunun için boş boş kurun et. Men düşen günüme sizem düşüp bilersiniz diye. Bir qarra siktirseňiz diye. Bir qarryň aşagyna girseňiz sizem deport bolsaňyz diye. Gowy diňleň. Bir qarry moruň aşagyna girip mirasa ýe boljak bolsaňyz diye sizem deport bolsaňyz diye. Mani ýalyň şundan. Girmeň bir dedoşuň saçy da taşçanyň gylagaranyň aşagyna girmeň. Men günüme düşersiňiz diye. Gördüňmi? Siktir bolup deport bolsaňyz diye. Etmeň diye. Ramadandan uzak durun diye. Ramadana men siktirdim siz siktirmeň diye. Düşünteňiz olay. Men ne boşu-boşuna berdim şoňa diye. Elim gully götüm sikli Türkmenistana geldim diye. Etmeň siz diye. Düşünteňiz. Ýöne siz düşüneňiz bıçaga janyny baýdy götür. Eliňiz gully götüňiz sikli gelmeň bärik diye bir garry. Ramadanyň aşagyna ýetip, moruň aşagyna ýerip diye ýalňysmaň diye. Milender spasiba. Düşündüňizmi? Şunu gowy diňleň. Gowy diňleň we şundan maslahat alyň. Şun eden ýalňysyny gaýtalamaň. Bu gaýtda näme diye men ýalňysymy gaýtaramaň diye. Mirasa ýe boljak bir moruň aşagyna girmeň bäsman purlyp diye. Men size bir daýatjakda açyk näp bir daýatjakda. Şun käbir arkasyna alýada eli neme envalid boy. Bu envalidem bolsa garryň aşagyna girmeni bilipdir. Garrydan miras almany bilipdir. Eşitmedikler, eşitenler ammadır. Ýaňamaydyk eşitim, meni de maýdýan. Bir gün men şun ýaýyna girdim. Men mun tanam okdum. Burun geçip barýadym. Mun ýaýyna girdim. Mun ýaýyna girdim, 3-4 tane akoşkada 3-4 tane gelin otur. O gelinler tanam ok. 3-4 tane gelin otur akoşkasyna. İbler orça urlaşýarlar. Türkmençänem Ramadan çödüp ekeni, Ramadan Türkmençäni düşünýär ekeni. Türkçe de urlaşanoklar, Türkmençe de orça urlaşýarlar. Bu aýlara diýen gyz, aýlar diýen gelin näme diýe? Orça, men orça düşünýän, orça gurlap bilmesem düşünýän. Men näme häzir diýe, bu diýe maňa näme berse diýe, näme alsam, şundan näme alsam Türkmenistana ura diýen näme? Men ýalan bergem ýok hiç aýtýaňyza. Iki gözüm kör bolsa men ýalan tezlämok. Ondan sonra mesela sikimin anında maňa gyzyk gyllar. Bu näme diýe? Men niye maňa näme berse diýe, men alandadım diýe Türkmenistana ura diýen näme? Şun diýe nikahdan geçip diýe şun diýe jaýyna adyma geçiren näme? Ondan diýe men bilýän näme etjekmi diýe görýärmi? Tikjek diýem näçe kowjak jaý adyna geçirip satjak, belki jaý adyna geçirip satyp Türkmenistana pul alyp gitjekdir. Ýa-ni şutada iýe bolup şutada ýaşajakdyr, men bilemok muny. Bu şeý diýe bilýärmi? Men niye bunu men gowy sikjek diýen, men sikjek garaşsyn niye? Men şu nikahdan geçeýin niye? Şoňa nikahdan geçip jaý adyma geçiren niye? Ondan men moru etmeder etdi. Allah can bak hak Hudaý, Allah janyň adalaty şaşmaýa da. Allah'ın adalet şaşmaya, Allah can hemet görüp otur da. Näme etdi? Näme etdi kadanyň Ramazan boldy. Ramazan kadanyny. Ramadana hiç kimen barp bermeýär da. Bir ýaşda, bolýa sypaty ýokdur. Bir ejeň bolýa emje garny üstünde, garny amany üstünde, am Hudaý bilsin diýdiň üstünde ýatyr. Allah bilsin bu figur men erkek bolsa men ätikmeýän şaýlary. Dogunup kel mut berse men musikmeýän şaýlarla. Ýene bolýa ol garry adam da oňa bir deşik bolsa bolýa. Bir yalamana am bolsa bolýa jeňit keyne. Bu gitdi bar gitdi jeňit keyne bir garry hidir etdi manna. Kadanyň Ramadan boldy, kaýbeden aýlar boldy. Aýlaryň ýaşaçyk näme de bolsa ýaş ýani. Ýaş wagtyny geçirdi. Wagtyny bir garry sarp etdi. Amany tenine bir garry hidirin etdi, hödürini gördü, eline bir tikem almady. Eli gully götü sikli Türkmenistana gitdi. Bir bokam adanmady. Eger de şu Türkmenistandan Türkiýe gelip bir garry mama, bir halal pulum bolsun, bir halalym bolsun, gadancym bolsun diýen bolsa, bir eli işlemedi, ikinci eli işleýär. Ramazanyň sikin oýnamany eli işledi, dogrymy? Ramazanyň sikin sormany agyzy işledi. Ramazanyň sikdirmeni götü işledi, öýüniň täminligini etmene ýarady, dogrymy? Şu zatlar ýarady, bir garry ýaraty etmäge ýararçy. Ýöne käbirler şoň arkasyna alırlar. Ay bu kemli, bu ýarawsyz, bir işläp bilenok. Şoň arkasyna alanlar özü ýaly. Özü ýalaklar. Aňsat ekleşden
eklemeni ılgap berenler öz ýarlaryň arkasyna aldy. Egerde şu halalny işden ýa-da bir eli egrem bolsa, bir aýagy çolagan bolsa, şu ýerde iş bar. Bir eliň bilen hem işläp bolýar. Mesela bir garra aýarlar bardyr. Nahar ne dersin? Öýnüň tämidini edersin, tämidini edýär orada hem Ramazanyň öýünü tämirledi. Ramazanyň tikin taşlagyny tämirledi şu. Gezdi şu ýerde. Boşu-boşuna ýaşady. Ramazan şoňa aýlyk bermedi. Ramazan diňe agdyn nahardan amyn dillen oýurdy. Sikten oýurmasa dillen oýurdy. Turýan röýden Ramazanyňky. Doýurdysyň, dogrymy? Egerde şu adam şekilli bolyp çyk bir öýde oturup bir garra tereden bolsa, gülýal pulamadan ardy, aýlyk amalardy, Türkmenistandan gülýal jaýam salardy, hemme aýdardy. Ýöne näme etdi? Ramazanyň sikine garap oturdy, şu mirasy galar dedi. Şu mirasyna iyi bolmak üçin ylgady. Allah jan nesip ettirmedi, görýärmi? Allah'ın adalaty şaşmaz. Hudaý jan hemmemiz görüp otur. Kul hakkı kulluğa almaz diye. Bu Ramazan hakkı nime üçün? Jahy üçün ýaşady, nesip etmedi. Siktir olup deport olup gitdi. İnniklere de berjek maslahatym, edi şunu ýaljak gün başyna düşýär. Ine, şunu ýaljak. Türkmenistana. Amjagadyna şap bardy, 3 aýdan. Welcome Turkmenistan, Türkiye den bolýar bak ýa. Welcome Turkmenistan, Türkiye. Iniň amana mel bilen ogyny bay. Inisiniň amana merk bilen ogyny. Mun welcome Turkmenistan, Türkiye bitti habary ýok. Türkmenistanlylar näme diýelimi? TikTok'ta hemmemiz görüp otur bular. Türkmenistanlylar hemmemiz görüp otur. Bar sen ýene de gitdi Ramazanyň aşagyna girip perlete siktire duhsat diýip Türkmenistanlylar şonu urda öýdýärmi? Kim uğraşsyn muny? Bar şu garry türküň aşagyna girip siktirden hem duhyuňy sat diýip şunu kim uğraşjak? Kim uğraşjak? 5 ýyl deport. Hakykatdan 5 ýyl deport. 5 ýyl deportny boýnuna alanok. 3 aýdan soň diýe. Türkmenistan, Türkiye, welcome. Ramazanyň ýa bäde Ramazan aýdan olmalyňy 3 aýdan soň getirjek diýip. Ramazanyň ödülüne ýazýarmyşyn gelinler. Bu gawanyň bolýar ony. Gawanyň bolýar ony Ramazana ýazýarlar diýipler. Aýlar gawanyň bolýar ony. Ramazana ýazýan jelepler diýen bolýar. Ramazanyň ödülüne ýazyp atyrlar aýlaryň ýerine oturjak bolýanlar. Aýlara meňdeşler. Aylar Ramazanyň mirasyny alyp bilmedi. Biz Ramazanyň mirasyny alar diýenler. İşçiň ömür galyp duran sikir alarsyňyz. Bulardan miras almarsyňyz. Men size aýdaýyn. Bulardan size miras kalmaz. Bulardan size näme galar? Amyňyz ýalap beren keýpi galar. Ýaladyň dogunuzken. Bolýa keýpime ýaşaýyn diýdiňiz baryň Ramazanyň öýüne. Ramazan 7-24 ýarap berer size. 7-24 ýaladyň keýpiňiz görüň ýaşaň. İttelan ýalasynda olanňyz keýinleri. Hedir edin. Apar şogalar size, başga da kalmaz size. Eliňiz burnuňyza sokak etden, eliňiz güllü götüňiz sikili gidersiňiz. Halal rahmetten şaşmaň. Halal işlejek bolun. Aňa da götüňiz derletjek bolun. Ilgaň. Dogry minnet bardyr, minnet köpdür berde. Türkde işlejek bolsaňyz minnet hem çekmeli bolsaňyz. Gatkäni minnet çek. Hakly bolan eliňizde haksyz bolup durmaly bolsaňyz. Anan aýyň. Seninki dogrum bolsa başlygynyňky näme dogrum bolsa siz başlygyňda dogry diýmeli bolsaňyz. Senki dogry menki ýalňyş diýersiňiz. Özüňki dogrum bolsa menki ýalňyş senki dogry diýmeli ýeriňiz elýändir. Munam diýjekdiňiz, şunu diýseňiz gadanarsyňyz. Egerde siz özüňizki dogry tutup dogrudyňyz bilýäňiz, senem bilýäň, dogrymy? Allah da bilýär muny. Bu ýene başlygyň bilen ok. Ýöne gün geler başlygyň biler. Senkiň dogrudygyny gün geler, ay geçer, ýyl geçer, başlygyň biler. Ýöne sen näme etjekdiň? Ýüregiňi ferah tutup, giň tutup, senki ýalňyşam bolsa, dogry, menki senki dogrum bolsa, menki ýalňyş, başlyk senki dogry diýjekdiňiz.